Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň we durmuş gymmatçylygynyň arasynda Mary welaýatynda hojalyk hyzmatlarynyň töleglerini töläp bilmeýän maşgalalar göz görteli köpelýär. Häkimetler tölegleri geçirip bilmedik hojalyklaryň elektrik we gaz üpçünçülüklerini kesýär. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy şeýle ýagdaýlary bilen ýüzüýiz bolan hojalyklaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldy. Bayramaly etrafynda ogly, gelini we 3 agty bilen ýaşaýan pensioner ene özleriniň eýäm şu ýylyň başyndan bäri toksyz we gazsyz ýaşaýandyklaryny gürrüň berdi. Geçen ýylyň güzünde gaz tok töleglerimizi töläp bilmedik. Etrafymyzyň gaz tok edaralarynyň işgärleri gelip ilki tölegi geçirmeligi barada duýduruş berdiler. Soňra da togumyzy, gazymyzy kestiler diýip pensioner ene anonimlik şertinde aýtdy. Ol hojalyk hyzmatlar üçin tölegleri geçirip bilmezliginiň sebäbini azyk önümleriniň we durmuş hyzmatlarynyň gün saýyn gymmatlamagy, güzeran eklenjiniň barha agyrlaşmagy bilen düşündirýär. Oglum bazarlarda yük düşürüp yük yüklep günlükçülük edýär. Gelinim oba hojalygy meýdanlarynda işläp gazanç edýär. Ýöne olaryň gazancy hem şol güne ýa-da mögsüme göre üýtgeýär. Üstesine de olaryň gazancy diňe iýjek işçegimize ýetýär. Hemme zat gymmat. Oglum we gelinim kadaly işte işlejek bolsa iş ýok. Olar ýyllar boýy zähmet birjasynyň gapysyndan baryp halys boldular diýip pensioner eni belledi. Ol özüniň hem pensiýa ýaşyna ýetýänçe oba hojalygy meýdanlarynda zähmet çekendigini, şol sebäpli pensiýasynyň iň pes möçörde kesgitlenendigini hem nygtady. Bellesek Türkmenistanda oba hojalygy meýdanlarynda zähmet çekýän raýatlaryň aglabasy üçin iş stajyny hasaba alýan zähmet kitapçasy ýöredilmeýär. Şol sebäpli bu raýatlar pensiýa ýaşyna ýetende olaryň pensiýa haky köplenç iň pes möçörde kesgitlenýär. Pensioner ene howanyň aşa sowaýan gyş aýlarynda elektrigiň we gazyň kesilmeginiň esasan ýylanmak meselesinde uly kynçylyk döredendigini aýdyp şeýle diýär. Gyş geçýänçe agtyklarymı we gelinimi ejesi öýüne iýermeli boldum. Sebäbi öýüň içi gaty sowuk. Üstesine de agtyklarym tok bolmasa oňonok. Kiçi agtyklarym garankyda gorkup aglaýardylar diýip pensioner ene häzir özüniň ähli etmeli işlerini gündiziň ýagtysynda bitirýändigini hem belledi. Habarçymyz etrapda şeýle hojalyklaryň sanynyň onlar çadygyny aýdyp, olaryň arasynda kesilen elektrik simlerini gaýtadan çatýanlaryň bardygyny hem belledi. Ýöne bu hojalyklaryň hem togy tiz wagtda gaýtadan kesilýär. Sebäbi tog edaranyň işgärleri gelip bu gedek olaryň hojalygyndan çykyp tok stolbasyna çenli barýan simi kesip öz ýanlary bilen alyp gidýärler. Dip ýagdaýlardan habarly Bayramaly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Sewitiň elektrik we gaz üpçünçülük edaralaryndan tesbir almagy synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 25 martda eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ozal ilata muht berilen tok, gaz we suw ýaly ýeňillikler tölegli edildi. Şondan bäri häkimetler hojalyk hyzmatlarynyň tölegleriniň öz wagtynda geçirilişine iýdigderli gözegçilik edýärler. Türkmen hökümeti mundan 6 ýyl ozal gowrak ozal ýurtda elektrigi, gazy we suw tölegli etmeginiň sebäbini ilatyň hal ýagdaýynyň gowlanmagy we bazar ykdysadyetiniň talaplary bilen düşündirdi. Ýöne ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda girdilen tölegler köp sanly eli ýuky hojalygy goşmaça agyram saldy. Bu tölegleri töläp bilmeýän hojalyklaryň köpdigi, olaryň elektrik, gaz üpçünçüliginiň kesilýändigi barada habarçylarymyz ýygy-ýygydan maglumat berýärler. Geçen ýylyň başynda Aşgabatyň Bagtyarlyk etrafynyň häkimetleri ilatdan sarp edilen gazyň töleglerini almak işine polisiýany çekip başladylar. Ýanyç serişlerine baý Türkmenistanyň häkimetleri ykdysady kynçylyklary we munyň ilata ýetirýän täsirlerini açaçan boyun almaýar. Resmi media bu ýagdaýlar barada habar berip, ilatyň töleg geçirmekdäki kynçylyklary we munyň sebäpleri barada mesele gozamaýar.
Daşowut welaýatynyň saglyk goraýyş edaralaryna arassylyş barýar. Bir näçe adam tutsak edildi. Bu tutka tutuklardan habarly çeşmeler arassylyş işleriniň ykdysady jinaýatlar bilen baglanyşykly bolanyny aýdýarlar. Bu barada ikinji bolup 24-nji martda garaşly Türkmenokot News neşri habar berdi. Neşir bu tutsak etmeler boýunça maglumatyň az bolanyny, ýöne saklanan saglyk resmilerine korrupsiýa, pul ogurlygy hem de lukmançylyk enjamlarynyň bekanun satylmagy ýaly aýyplamalar boýunça günä bildirilýänini aýdýar. Adatyk radiosynyň habarçysy saglyk pudugyna çeşmetine salgylanyp bu barada 8-nji martda habar beripdi. Ýöne şonu redaksiýa bu barada habar bermekden saklanypdy. Türkmenokot News neşriniň habary bilen bu maglumat tasdik boldy. Garaşsyz neşr welaýat saglyk goraýyş müdirliginiň başlygy Begenç Rejepow hem de onuň baş gasapçysynyň we kadrlar bölüminiň başlygynyň tutsak edilendigini aýdýar. Adatyk radiosynyň çeşmet hem Begenç Rejepow atly saglyk goraýyş müdirliginiň başlygynyň tutsak edilendigini, onuň hem de onuň töweregine bir näçe adamyň korrupsiýa jinaýatlaryna aýyplanýanyny aýdýar. Şol bir adatyň çeşmet bu waka boýunça Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Daşowut welaýat bölümine belenen käbir howpsuzlyk işgärleriniň hem gatyşygynyň bolanyny aýdýar. Vilayet Saglyk Goraýyş Müdirliginiň başlygy wezipesinden hyýanatly peýdalanyp, garamagyndaky işgärlerden şeýle-de vilayatyň çäginde yerleşýän döwlet we hususy eýçilikdäki dermanhanalardan, täze işe kabul edilen lukmanlardan hem de şepagat uýalaryndan para almakda aýyplanýar. Diýip Adatyk radiosynyň ýagdaýyny habarly çeşmet aýdýar. Ol saglyk goraýyş müdirliginiň başlygy Begenç Rejepow wezipe ýetdirlikleriniň edenetlikli peýdalanmagyna howpsuzlyk işgärleriniň ýakyndan ýardam berendigini aýdýar. Ýöne adatyň çeşmeler bu waka boýunça 25-nji martda beren goşmaça maglumatyna saglyk resmiýetiniň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň operasiýasy bilen tutsak edilendigini, onuň para hökmüne taýýarlanan pullar bilen dudagy düşürüp saklananyny aýtdylar. Bu versiýa görä saglyk resmiýeti welaýatdaky saglyk öýleriniň biriniň hojalyk işleri boýunça orunmasaryndan para alypdyr. Bu pullar bolsa MHM tarapyndan taýýarlanan pullar ekeni. Bu boýunça başga da jekme-jeklikler bar. Ýöne adatlyk olary taýyklaşdyryp bilmeýär. Türkmenokot News neşri Begenç Rejepow gelip çykyşy boýunça Marwelatynyň Murgap etrabyndan bolanyny aýdýar. Adatyk radiosynyň habarçysyna maglumat beren saglyk pudugynyň çeşme welaýat saglyk goraýyş müdirliginiň başlygynyň öz işini ökdi pediatriýa lukmany bolanyny aýdýar. Adatyk radiosy Demirgazyk welaýatda alınıp barýan basyp ýatyrmalar boýunça ýerli idaralardan, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli şahamçasynyň hem de welaýat saglyk goraýyş müdirliginden resmi tesbir alyp bilmeýär. Şeýle-de bu iş boýunça welaýat prokuratura idarasyndan hem tesbir alyp bolmaýar. Türkmenokot News neşri Rejepow bu welaýatda soňky 6 ýyl bäri işläp gelendigini, soňky tutsak etmelerde birinjilik bilen onuň baş gasapçysynyň saklananyny aýdýar. Türkmenistan halkara korrupsiýa hasabatlaryny dünýäde izah korunary eýleýär. Şol bir wagtda bu ýurtda korrupsiýa boýunça maglumatlar jemgyýetçiligi eleýtirsiz galýar. Türkmenistanyň Jinaýat kodeksine 2019-njy ýylyň noýabr aýynda korrupsiýa boýunça madda girdildi. Şonda şeýle jinaýatlara iş getiren adamlar babatyna günä geçme we rehim etme ulanylmaýar diýildi. Ýöne 2020-nji ýylyň tomtunyna kabul edilen üýtgetmeler we goşmaçylar bilen günä geçmelik karary ýatyryldy. Adatyk radiosynyň habarçylary ýyllar boýy dürli pudoklarda giň ýaran korrupsiýa hadiseleri barada ýylgyrlyk habar berip gelýär. Şolaryň hataryny 2020-nji ýylda Balkan welaýatynyň Türkmenma şäherine täze açylan bir köp ugurly hastahanada baş lukmanyň täze işe kabul edilen lukmanlardan hem de şepagat uýalaryndan $1000 dollar para almagy barada Adatyk radiosyna çykan habarlardan soňra bu hastahanada deriňe işler geçirilipdi. Türkmenistan Transparency International guramasynyň 2024-nji ýyl boýunça çap eden hasabatyna korrupsiýa görkezjileri boýunça 180 ýurduň arasyna 165-nji orna ýeledi. Abasa bilen Russiýanyň arasynda Ukrainada böreklerin ýaraşyk kazanylmagy, atışygy kesmek barada geçirilýän gepleşikler intensiv ýöne peýdallyp ortaýatyň gepleşik toporunyň agdasy aýtdy. Biz hemme takynna gürleşdik. Bu bir intensiv gepleşik boldy. Aňsat bolmady. Ýöne biz üçin we Amerikalılar üçin, ýöne biz üçin, Amerikalılar üçin hem ören peýdallyp Grigori Karasin 25-nji martda döwlet eýçiligindäki tas habar gullugyna aýtdy. Köp meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy diýip ol sözüni dowam etdirdi. Elbetde hemme zat çödelerden uzakda, hemme zat alalaşylmady. Ýöne şeýle söhbetdeşligiň bolmagy meniň pikirimçe ören wagtynda edilen iş boldy diýip ol aýtdy. Odal Daşary işler ministriniň orunbasary bolup işleýän diplomat Karasin Abbasa Russiýa gepleşikleriniň dowam etdiriljakdygyny, oňa BMG we oňa Birleşen Milletler Romasy we beýleki ýurtlaryň oňa BMG-nyň we beýleki ýurtlaryň hem
gatnaşjakdygyny aýtdy. Ýöne hiç bir jekmejeklik bermedi. Ol bu sözleri Saudi Arabistanyna Abasa wekilleri bilen 12 sagatdan gorak dogam eden gepleşiklerden soň aýtdy. Amerikalılar 23 martda Ukraina resmiýetleri bilen nuşdy. AFP we Bloomberg News dolaýdylmadyk çeşmelere salgylanyp, olaryň 25 martda ýene gepleşik geçirecekdiklerini habar berdi. Russiýanyň Abasa Russiýa gepleşikleri geçirilen wagtynda Ukrainanyň Sum şäherini eden raketa hüjümi netijesinde 90-dan gorak adam şol sanyny 23 şaga yaralandy. TASS habar gurulugynyň Rus wekiliýetindäki adaýdylmadyk çeşme salgylanyp ýazmagyna görä, Kreml bilen Aktam Abasa Russiýa gepleşikleriniň netijeleri barada 25 martda bilelikde taýýarlanan beýanatlaryny çap etmeli. Reuters habar gurulugy Rus çeşmesinde salgylanyp bilelikdäki beýannamanyň taslamasynyň tasdiklanylmagy üçin Moskwa we Washingtona iýerlendigini, iki tarapyň bu beýanaty 25 martda çap etmekçi bolýanlygyny aýtdy. Trump Aktama gelen jurnalistlere gepleşikleriň territorial liniýalar we Abasanyň Ukrainanyň gün ortasyndaky Zaporizhia ýadro elektrik stansiýasyna eýeçilik etmek mümkinçiligi baradaky meseleler hem ölçüne alýanlygyny aýtdy. Trump geçen hepde bu uruş başlanan uçurlaryny Russiýa tarapyndan ele geçirilen elektrik stansiýasyny Abasanyň gödäwçiligi astyna geçirmek baradaky pikiri öňe sürdi. Kremlin Medeniýet sekretary Dmitry Peskov Moskwa bilen Washington arasyndaky gepleşiklerin teknik meseleleri şol sanyny Gara deňiz sewtine söwda ýüklarynyň howpsuzlygyny gönükdirlendigini aýtdy. Aýdylmagyna görä, Abasa toporuna Aktamyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň baş müdiri Andrew Pick we Döwlet Departamentiniň ýokary derejeli resmisi Michael Anton ýolbaşçylyk etdi. Rus parlamentiniň ýokarky palatasyndaky daşary gatnaşyklar komitetine ýolbaşçylyk edýän Karasin we Federal Howpsuzlyk Gullugynyň müdiriniň geňeşçisi Sergey Beseda wekilçilik etdi. Saudi Arabistanyň gepleşikler Abasanyň ýolbaşçylygyna Ukraina urşunyna atışygy besetmek uğruna edilen tagarlarlaryň möhüm sebepkidi boldy. Emma Kiýew we Moskwanyň garaýşlary has terasap görünýär. Iň aňyr baş netije ara kesme. Ýöne bu entek belli däl. Sebäbi gepleşikler bir gaýa çekip biler diýip siýasy analitik Serhi Taran Azatlyk radiosynyň Ukraina gullugyna beren interwýusynda aýtdy. Meniň pikirimçe göz öňüne getirip boljak iň köp zat belki de atışyň besedilmegi bilen baglanyşykly käbir teknik jekmejeklikleriň işlenip düzülmegi bolup biler. Soňra olar ýygyna teklipler görnüşinde Kiýewe, Moskwa we Washingtona alınıp gidiler diýip Taran aýtdy.